Salam, hormatly watandaşlar. Şu 2023-nji ýylyň 8-nji ýanwary hepdeniň ýekşenme güni. Hoş geldiňiz Türkmenistan Demokratik Platformasynyň kanallarına. Şuňky men gepleşigimde ine Akbel Taparagy biziň ýazyjymyz, neşriýatçymyz, şahyrymyz, biziň radio jurnalistimiz, biziň jurnalistimiz Akbel Taparagy gatnaşýar. Akbel Taparagy salam aleykum. Wa aleykumesselam. Salam gaderli illeşler. Hormatly watandaşlar, ine düýün öňküsüň biz gepleşikler geçirdik TikTok'ta we başga ýerlerde. Şonu biziň watandaşlarymyň käbiri, ýagny arkadagy ferda gowy berýän adamlar bize soraw berdiler. Siz näçin diňe tanqid edýäňiz, hormatlanýan arkadagy? Doğrudan biz efirlerimizin köp wagtlaryny kemçilikler bardy aýdýardyk. Indi şu elek biz Akbel Taparagy bilen şol özüni prezident diýen bizim üçin hormatlanmayan prezident saýlawly ogurlan Gurbanguly Berdimuhammedow we onuň ogly Serdar Berdimuhammedowyň arkadagy bolan Gurbanguly Berdimuhammedow hakda biz şonuň gazanan üstünlüklerini, ýagny sport üstünlükleri, edebi, medeniýetde gazanan üstünlüklerini aýtyp geçjek bolýar. Sebebi doğrudan bir aydın dağılımı iki taraflıyım olmalı. Akbel Taparagy, videomyza başlamaka, ýa-ni men bir kiçik video gökejek bolýan. O video bilen men näme düşündirjek bolýan? Biz öwýärdik ony. Ýa-ni şunun gazanan üstünlüklerini aýtyp geçýärdik. Ýöne mümkin ol aýdýan formamyza siz üns berenlersiňiz, ol size gaýyllardyr. Şonuň üçin siz maňa ruhsat berseňiz men bir kiçik parça gökejeýin. Bolýar. Aýdylan videolarda şol parça ors diline ýöne bizi tanqid etmek, ine siz Murat Gurbanow, DWT, Akbel Taparagy hiç wagt üstünlükleri boýunça aýdan ýok diýeniňiz biz ýalňyşrak diýip görýär. Şonuň üçin men ruhsat maňa berseňiz bir kiçik parça gökejeýin. Öňe biz aýdyp gelýänimizi bir suwd eder ýaly. Ine şol efir 1 ýyl nazar boldy. Şul видео aşağında benim ссылкам koyuyorum. Lütfen. Здравствуйте, дорогие друзья. Здравствуйте, дорогие туркменистанцы. Прежде чем начать эту серию видео-выпусков про президента Туркменистана Гурбангулы Бердимухамедова, я хотел бы с вами переговорить. Я много думал над тем, в каком же формате подать этот материал, связанный с Аркадагом, или как его называют в народе Харамдагом. Поверьте, эта задача непростая. Ведь надо описать одного идиота, президента, который реально должен находиться в психиатрической больнице под присмотром врачей, психиатров. Представьте себе, что вы должны описать одного человека, президента и одновременно премьер-министра целой страны. Этот человек имеет много талантов. Он велосипедист, автогонщик, пилот истребителя, механик спорткара, атлет, каратист 10-го дана, тэквондист 7-го дана, писатель, наркоман, архитектор, героинщик, сборщик авто, певец, диджей, поэт, джокер, клоун, строитель, бизнесмен, чемпион по троеборью, одним словом, Харамдаг. Все эти профессии он приобрел, будучи президентом. Ну что, сложно будет описать многосторонне развитого публичного человека? Согласен, задача не из легких, но мы все же попытаемся. Я хотел бы отметить, что славный и добродушный народ Туркменистана. Bir gyzga ýa-ni video çykyp gördüm. Şol biziň aýdan biz öňem ökgelýär, ýöne gynansak da biziň ýa-ni watandaşlaryň hemmesi şu videoları gören ok. Ne şoň üçin hormatly Akbel Taparagy, siz hem dörjülük işinde ýa-ni işläp ýörsiňiz, goşgy ýazýaňyz, roman ýazýaňyz, käwagt size jaňa diýen siz ýöne men häzir Murat romanyny üstüne maňa bir ay wagt ber diýip aýdýaňyz bolan men gahrym gelse de garaşmaly bolýan. Ýöne gynansak da siziň dörjülüğiňiz gaty ýa hormatlanmaýan Berdimuhammedowdan ine şo arada siz näme pikir edýäňiz? Murat, bir nemeni tanqidi elbette kabul etmesek alazımız yok. Bizim 40 yılın yazısı 40 yıl bolly ýazyp berenimize 40'dan geçti bir neme ýöne
Gurbanully bir döredi şu 2010-11 yıllarda ilkinci kitabını yazdı. Benim 40 yılla eden işimi ol nimetti yankı bari 12 yılın içinde mi neyememi 12-13 yılın içinde WhatsApp denmeden tormosuz maşinyalı orada da geçti gidiverdi. Meninni şu 40 yılın içinde yazan kitaplarımın tani yanı 30'a yetti de. Onun tek himmetini çıkarıp yetişem de yok. Yani tayinin koyulan kitaplarım sanadan inni 30'dan geçiverdi men yazan kitaplarım. Yönü. Men yazı hükmüne barıp 1978 yılda ortaya çıktım. Yaş olankam Moskvada okap yorkam şu Aşkabad'a gelimde praktika geçmek için gadiyetlere Komsomolets Türkmenistan'a yaşkom gadiyetine praktika gelimde ilkinci men eserlem çıkıp uğradı. Koşulum onun hikayelem. Yönünü men şu 78. yılların yazılıp meşhur olan tamam 2000 aydalı 10-11. yılda yazı hükmünü ortaya çıkan Gurbanully Berdimuhamedov'dan izah alan boyun almasam alat yok. Sebebi men yani 30 kitap yazan olsam ol eyyem şu devirde 53 kitap yazdı. Hatta kâbir malumatlara göre mümkün bir türlü hil malumatlar vardır da bu arada. Yönü kâbir malumatlara göre hatta ol 55 ya da 57 kitap yazdım diyorlar. Ona bu taraftan boyun almasan alacın ne? Eyyem ol menden bari o 10-12 yılın içinde neyse oluyor? 23 kitap bana düşüptür de. Ya 25 kitap köp yazıptır menden. Onun bunun iyi şenliyirliğine, bunun başarısızlığına dine bu olmadan başarılar yok Murat. Onun seyret, bir hemen ömrümüz jurnalistika hem yazılık hem geçti de. İlgiyen işimiz sorun. Ama kalamımız başucumuzda yavurmasa maşinkamız, başucumuzda dinlem kompüter, şon yalı gururlu durumda ama beylik iş sahimizde, iş otomuzda. Yönü, sen bir Gurbanully'nin başarınına seyret. Bu hem prezident, hem premier minister, Türkmenistan'da premier minister yok akıyım. Bir prezident, şol ruhatın özünde de premier ministerinin vazifesini yerine getiriyor. Yani ministerler kabinetine yol başlığı ediyor. Onun bir acizliğe yük. Şu işlem prezidentliği işinin ödüm. Onun o premier minister olmağım. Bunun başka da vaatı kalmayacak ya Allah. Yönü, kere, bir ondaşından hem aydımcı. Arasında tanzim ediyor aydım aydıklığa. O aydım bilen tanzim bir... O harekat da o harekat yanılmıyor. Ona da vaat gerek de. Şu tansı demek o. Onun goşum diye bir. Onun goşu bilen proda da ayrı janrlarda. Ayrı janrlarda. Onun proda janrı. Mesela şu neydi Türkmen edebiyatında hiç vakit goşu görmedik yazılar var değil mi? Proda kitaplarını yazıyorlar. Men özüm elbette goşuda başladım başta. Yönü ya da dingrek başladım şu goşuyla hikayecikleri, küçük hikayeleri yazıp yönü düğünün bunlar ayrı janrlar. Goş yani şu proda roman yazılan goşu yazıp bilmeyenler var. Men onu gözüm bilen gördüm. O bir TV'yi var. Emahiret bir zihine Gurbanully. Hem goşu yazıyor. Hem roman yazıyor. Hem farklı kitaplar değil ya da Şved diline. Yani önkü öğretmenlerinden termin olunca dokumental kitap değiller. Faktlar esasında yazılan kitaplar. Mesela için şair hem ilham diyer ya. Şu kitap diyen başka janr. O ilmi tarafından o faktlar esasında yazılan ama eser diysen bolor, onu dokumental eser diysen oluyor da. Şvedler ama bir saçı farklı kitap diye. O janrın başka. Doğru. Mesela Şved yazılar sayıldığında, yazılar romanında dürlü nemeler var da seksiler, bölümler. Men öğrendim şeper edebiyat bölümünü baştan. Hem şu çağırlar için kitap yazanın için beni çağırlar bölümünü de çağırdılar hem hatalardılar.
Onun Emma Ulenteret Kur'an-ı farklı kitaplarını yazan olsa, faktlar esasında kitap yazan olsa, ol film janrı başarıyor. Bir hayran kalmaz yani keyfiyet değil, bir gatı eğirt ulu zihin olup çıktı da bir. Yönümün kıyınayan yerim, şu tayda bir zat var. Bir Kur'an-ı niyem içindir içgaraçılık bilen öz zihinini halka görkezmem gerektir. Te şu Niyazi öldürüp yerini alyansa, hemen prezident olyansa son yerine şu zihinini halktan gizlep verirdir. Eğer de Kur'an-ı biz bir zat için kayinmeli olsak, onu şular yalı eğer ulu zihinini yazılıp hem şahirlik zihinini halktan gizlenmek için kayinmeli. Başka buna niye mi diyecek? Onun yeni bir ayrıtlığı var. O arada ben onun inniki gedek söz veremde aydayın. Hedirlik çırını bölüm devam ediyor. Bolya. Gattor verlek kıştını, yankı hormatlanmayan Gurbanguly Berdimuhammedow, yazıcı, şahir, poet, yankı ralıçı, vertebiçi, narkoman, bu adam sniper, bu adam DJ, bu adam aydımçı, bu adamın ulu el yeterliksiz yankı talantı var. Gatı türlü janrlarda, doğru diýär. Men bir dada geň ölýän. Siz şol ýaly iýzagal mümkin siz prezident bolmaly köniňiz, ýani şul derejä galar ýaly, ýazgylyk derejä galar ýaly mümkin birinji prezidentlikden başlamaly ki mıka diyen sebäbi siz ýani görýäňiz elementarna prezidentden ýaly ýaly. 53 tane kitap 12 ýylda ýazdy. Eger onu hasap etsek diýetim 4 kitap, 4,5 kitap 1 ýylda ýazdy bolýar. 4,5 kitap 1 ýylda bolsa, her 3 aýda 1 kitap da. Diýmedim diýen. 3 aýda 1 kitap bolsa, olam raly türse, velosiped türse, ýani toýlarda, märekelerde çykyş etse, çäherlerde bağa etse, at çapşykda birinji ýerler alsa, o ýerde de wagt gidýär-de. 3 aýda. Şonuň üçin prezidentlik ýyşanma, kabinet ministri ýyşanma, her da parlament bütün ýani kanunlar serjerap, ýani uly iş edip dur, o ýerde de wagt tapyp, ýene de bu adam kitap dörejeligini dowam edýär. Diýmek bu hasap et görsek bir 10 gün töre galýar. Şu 10 güne 4 kitap ýazýar. Ony hem ideýasyny tapyp ýetişýär, hem çap edip ýetişýär, hem ýazyp ýetişýär, hem çap edip ýetişýär, hem şonu ýanky bir ýerine soğuk tökmüne gol çekip berýär. Görýärmi? Ine bu tizlik. Ine buňa ýazyjy diýsen bolýar. Siz gaty da galýar. Hawa masara bolduk. Indi bizim orfalary çykarlygymyz galmady, dogrusyny aýtsam. Indi men ýazgy diýip bir öňür adamlar kim özüne göwni ýetse tekawazlara ýa orfalara çykardy da döşüne çyk. Indi gynansadan bilen ýazgy diýip özümize bir döşümde açıp tekawazlara ýa orfalara çykarlygymyz galmady. Ýöne näçekden şol nimeň ýanky ýerwatlarda aýdypdyr aneme kemine. Şu söz meýdanynyň orowuny mawtumul orup gitdi, biz ýöne hoşadyň çöpleýäsdi. Indi biz şol Gurbanguly ýazgy hökmüne orta çykmaka 2010-njy ýyla çenni galanmyz bolup çykdy. Galan kitaplaryň hemmesinden ýaly birini özü ýazýar da, ähli janrlardan, ähli nimelerden. Ana görýärmi? Döwlet uşu diýe bir görsem roman ýazýar. Bir görsem ýan gaýdyşymyz ýaly Şaý Ilham hem Melkem diýip şular ýaly kitap ýazýar. Ýalňyşmasam bir nime de ýazdy diýem şu Murat. Bir resept ýanky resept nem ýazdy gerek. Ay bu ýazanlaryny izarlap bolmak sebäbi birinjiden gillin saklanylýar. Ýani kitaplarning çykyş ýyllary bar. Sebäbi gaty düýükli ýani düýükli serjemler edilýär, kitaplarning düýükli analiz edilen soň, hatda beýlik döwletiniň ine Azerbaýjan döwleti ine okat beren serem näme diýär. Очень много книг им написано diýär, ýani Berdimuhammedow baýçy. Научных трудов в сфере медицины, экологии, особенно фитотерапии. Это такие книги, как «Туркменистан. Край исцеления», «Здоровье. Источник счастья», указала доктор Института иммунологии и геномики
человека Академии наук Республики Uzbekistan Tamara Aripova. Şeriye ya. Şoň üçin bu niýetmeçilik etmeliler. Tuğuleme öz halkına däl, öz tohumuna bolan arkada dürüjülik işine atul üstün kanattır. Doğrudur. Bizim vatandaşımız keyfine diyenler eken. Başka bir yer yine медицина тематикасының. Мы ознакомились с трудами президента Туркменистана. Очень понравилось. В своих книгах он отразил историю Туркменистана, достижения в областях науки и экономики, каких успехов достиг Туркменистан, отметил доктор философских наук профессор Исмаил Сайфназаров. Yine de özbekler. Ne şuraya film kitaplarında recenze var mı Özbekistan'da? Elbette yoktur. Yok Özbekistan onu çıkarmayarım da biz yani yaş ya zor yazarını Kur'an ulun yanına o 50-55 kitap yazan yüzünün uğruna neme olay ya da vazlap geçip gidiyor da şu esası yazı şu olay ya da halkın içinde. Şoň şünem indi ol özbekler elbette özbegem täzigem diňe şu hakynda ýazar. Indi ol mawtumuly kemine morlu nepes elili berdi kerbaba atawuşut pommon berdi diýen ýaly ýazgylar näme biz hakynda gurrumam ýok. Bize näme hasam ýaş bolýatda ol türkmen klassik ýazgylarynyň adım tutar ýerinde. Indi bizim hiç birimiz diňleşip biljek gumanymyz ýok da. Hemmemiz tozana vardı. Yönü Murat hani yan bir yine de bir men kynçylyk çekken adım ma diýdim de şu bir nemen Gurbanuly Berdimuhammedowyň dörejiligine. Diňe bir sany nälen kitaplaryň, sana näme, sanasan sowaby bar. Şu yönemenini şu gün neşriyatyna iyi berýärler de biz alyas özümüz hem edip ýazylyp buýrup sargap getirdiýärse. Gelýär şu kitaplaryny okap görýän men. Indi bir gıdıklanyp, doğrudan bir beýle uly ýazgy görýän bolsa bilen bilmeliler onu. Demek bilen kärdeş bolly. Indi ýazgy bolly, şahyr bolly, onuň bilen bilmelini, öz kärdeşimiziň bir nähili stilde ýazýanlygyny bilmeli. Bilesin gelýär-de şonu şeýle şalt nädip ýazýar. Onuň şunu biljek bolýan bolyn stiller gaty türlü. No. Mesela bir kitabını alayan, devlet kuşunu alayan olun, bir menin yazılara bilet de öz yazılamda. Şu devlet kuşunu alıp oka uğrayan olun, bu tesmemet zürdük fun stili olup çıkıyor da. Şonu kavak geliyor, şonu stiline. Onun say, ilham ya melhem deyip onu alayan olun, bir adım tutmayın, onu işlep bir örhedirem gadiyette, Aşgabat'ta bir jurnalistin publisistik nemetine stiline kavak geliyor. Onun goşularyny alýan bolun bir Novatulu Recep'in goşularyna gawat gelýär. Şu zatlar biri yaman helak edýär. Bir gaty uly diýekin. Şu islen nimetini stiline, islenlik ýazgyň stiline öýkünüp, şoň agdyna öýkünüp ýazylýar da. Bu gaty täsirinde. Bular ýaly nemeler gaty neme bolýar, teýrek bolýar, dogrusyny aýtsam. Şunu men bir neme bilen deňeşdiresim gelýär da. Ir wagtda bir televizyonda işleýärkäk bir bagşylar, tadanlar bilen bilişleýärdik de ýanyşyk köp işimiz düşýärdi olary gepleşge çagyrýardyk. Onuň käwat owalardan şeýle uly zehinler gelýärdi, gömülüp ýatan, kän köpçüligi belli bolmady. Şonuň arasynda bir adam bardy. Maňa şu tutup şu Türkmenistanyň haýsy çetinden bir bagşa öýkün diýdim. Kimini oyman öykünüye de edil yönü şu aydıp başlaya olun millet gıdıl gıran oluyor. Edil ödü oluyor. Sen buna Hasır Mehmet Dağı'da öykünlüğü, sen buna Sakır Ceppar'a öykünlüğü, ödünen Novata değil, hemmetine öykünlüğü. Onun bir gün şuna bağışılan bir ay plan mıydı? Hem gayret etti diye de şu bir ödüm ömür. Ödüm stilinde de bir aydıp verdi mi? Bir yaştan aydım dedi. Ödüm stilin var dedi onun ümsü anlı da tutarın kaptarla oyaydı. Onun forumu da bu atavlı var, onun neme var, belki diyor kurulurdu, vardı, caizini de o nemedin. Bu ne için tutar koydum? Ya bir seni sahi getirmeli bana deyip. Öz stiline geçmeden önce. Ona o yüzden Allah'a ait adamlar, benim öz stilim yok.
Men dine ilim öykünü bilýän idi. Indi men şunu deňeşdirjek bolýan adam Gurbanuly Berdimuhammedowyň öz stilini özleýänler. Şol tapyp bilemo. Şol türlü adamlaryň stiline meňzeýär. Her kitaby bir adamyň stiline meňzeýär. Indi bu arada siz näme diýiljek? Belki okujularymyzyň biri şunu bir de kömek eder. Ha, şu katnaşanlar var da dinläp oturýar. Doğru. Ahmet Apara, ol adam bir üýtgeşi adam. Oň adyna arkada diýerler. Bizde şu reçel arkada ýok da. Ol üýtgeşi atly üýtgeşi adam. Oň dürlü stilli talantlaryny Allah'dan hiç kime bermendir. Diňe şol mesir bolupdy. Geçenlerde Türkmene yekejetini soňdy. Ine şu stil boýunça aýdýaňyz boluň ünsörüň. Mesela ýanky internetden tapan bir ýazyjyň resenziýasyny okap berýin. Şeýle diýär. Milletiň lideri gitara we fortepiano çalýar, goşgy düzýär we aýdym aýdýar. Siýasatçynyň iň meşhur kompozisiýasy "Sen meniň ak güllerim, sana meniň ak güllerim" diýip 2019 ýylyň ýazyna Berdimuhammedow ahty bilen ahalteka aty bolan Ruwaç aty barada rep ýerine getirip watandaşlaryny belendirdi. Ünsörüm. Siz häzir ýanky dürüjülük işiniň stillerini aýtdyňyz. Olaýta da ýanky ýazyjylyk, şahitçilik bar. Bu repçilikde de öz stili bar. Hiber rep etmek üçin bular goşluk niýe ýanky rep stiliniň sadyny ýanky düzýär. Soň aýdýar. Он diýär, "Sen в одном. Я купил пылесос, sen в одном" diýär da. Ýa men pылесос aldım, 7 funksiyasy bar, bir näme pılesosyň içinde. Şol ýaly. Hemme zat bir zadyň içinde. Hem ideýany tapýar, hem goşgyny ýazýar, hem sadyň hengini düzýär, hem özü aýdýar. Özem näme janrda? Rap janr. Ünsörüm ol Türkmenistan internetiň üsünlüği bilen ýanky oňa rap aýtyp bolany o doğrudan bir ukyp gerek. Mysal üçin men Ýewropada ýaşaýan, men rap aýtyp bilemem. Bu näde? Men oraya ukyp ýok. Yo, bilen başaram doğru. Şuna. Düýbüne başaram. Ne agryp? İdagalyk diýerler. Prezident rap aýdýar. Niýe de baş bolýar prezident? Hem Yo, gözlerini düzýär, hengini düzýär, öz aýdýar, ritm oýnaýar, gitar oýnaýar, hemme saz instrumentlaryna ola öň ýanky aldy. 2010'larda da hemmetini öwrendi. Hem rap aýdýar. Bu stilini näme diýjekdir? Afet apa. Murat, ben şu ýaman şunu aýtdym. Şu adyny men kelläme bir ideýa geldi-de. Şu näme üçindir bir zady şuňa häzir töwerenäkler aýdyp bir ýadyna salmaýan bolmaly. Bir Gurbanuly taýyn artist agrym näme üçin şu baş rolly kino düşen ok häzir etjeni. Şuňa bir kino ssenariy ýazyp onu da bir gaty güýçli altygarly bahyra näme ötüp gitdi ol. Barpa 1973-nji ýylyň dekabrynda. Oňar güýçli ssenariy ýazyp biljek näme ýok. Onuň Bulat Mansurow o bahyram ötüp gitdi o şu Gurbaşyň ssenariýasyny ýazan. O Hojaoğlu Narliýew, Hojaoğlu Narliýew çykyp gitmeli boldy ýurtdan süteme çydaman. Mümkin bir Moskvada da hatda bir belli kino rejissörlüň birine kino ssenariýasyny zakap edägedin buyurup şonu ýazdyryp şunu özü baş rolly oýnasa men pikirimçe gaty gowy bir ýene de bir tarap açyljak da şunu diýin. Şo barada näme pikir edýär? Siz baram teýerde bir ulgum hödürlýäňiz da. Türkmenistan'ın öňkü prezident bolan häzir hormatlanmayan arkadagyna. Ol ulgumda da egerde ol istese, ol ulgumda egerde ukyplygy bolsa, onam aňyr başyna baryp ýarak geçerim ýa. Şoň üçin görberdik de entek 10 ýyl dürüjülük işi bir ul wagt däl. Şoň üçin entek köp dürüjülük atşylar öňdedir. Şoň üçin biz görürüz. Näil şoň dürüjülük ösýär, zady ýöne şoň dürüjülüğini ýanky
hormatlanmayan Gurbanuly Berdimuhammedow öz tohumuna bolan arkada biz doğrudan izarlap durmaly sebäbi munyň çykarýan zatlar, munyň edýän zatlaryny intek dünýäde bir prezident etkiren. Dünýäde bir siýasatçy etkiren. Men buna diýen. Biz Trump'y gördük. Trump bir topar zatlar edýän bolýan. Trump da muň eden işiniň bir 5%. Trump kim muň ýanly? Trump ol Putin bir Gurbanulyň basyp giden aýagyna da degen o ahrim ol adamlar. Indi Murat gel şu menim kalkulator getirdim de elimiň aşagyna. Şun wagt niýe peýdalanýany biljek bolarlar. Sebäbi näme şunu diýsen men başda aýtdym. Hem prezident, hem premier minister, hem at çapýa, hem tigir sürýär, velosiped. Onun hem aýdym aýdýa, tans edýär, rep aýdýa diýip sen onuň ýatlatdym. Rep aýdýa. Onun ýene bir müň bir aýlygyn bir ütgöş күнär bar. Bu maşynan ýasaýar ahry. Ýadyna düşýän bir näse ilmin onol, o serdar bilen bile rally ýasatdym şu bir sport maşynyny. Şonu ýapýanlar aýdypdyr, işini aýtdym diýip. O hakda intek ululu açışlar eşitdiler. Häzir gizlin işler gidip dur sebäbi bizde informasiýa ýok. Ýöne dogrudan sahnanyň ýanky azçyk bölügini açyk görkezdiler. Şonu görüp galyp şu rally bagi maşynlaryny düzýän ekeni, aktygy. Ýöne ünsörüm, ýeközü oraya ukyply adam däl. Onuň aktygy kerimem şurýaly. Näme kimde serdar ýa-da men şonu düşünemem. Yok serdar şu maşyny ýasanna bada akrym. Ya serdarmydy? Aktygy serdar maşyny ýasýar. O näme tigirine şeýle şekýär ýanky birazcık nimerak gördüm men ýöne. O tigir biraz kıyınrağa olmalı şeýle Gurbanulyň çydanna var. Ya şu operatorlar bir hili gıyşık görkezdi. Ya da näme şey dip çyldy bolýan tigirine şuňalrak boldy da nämen görkezdiň. Şu tigir dip çydany tegelek bolmady bir hili 3 wurç mu 4 wurç diýen ýaly. Şuňalrak bolýar ýöne belki şuňal tigirem bolsa gidýändir maşyn biz bilemez o. Onuň hem heretmin bir Moskvich ýatany. Ya bolmasa Jiguli ýatany, ya başga bir olar ýa kiçik maşynlar ýatany, başdan sportkar ýatady. Ollaryň bar, ol bir gaty seýrek firmalar ýa-da avtomobil firmalary. Ay Hudaý taklasyn, müň zehinlerinden Hudaý taklasyn. Ýöne ýanky teklibim men ýene bir ýerde gaýtalamakçy. Hökman Gurbanuly Berdimuhammedowyň baş rolly oýnamagyny gazanmaly. Bir film ssenariýy ýazmaly. Hemen şu taýda Gurbanuly Berdimuhammedow şu Akgüller diýem şu aýdym mara söýüp aýdym. Şoň motivine, şoň ehengine bir filmde baş rol oýnamaly. Sebäbi göwnüme bolmasa bir durmuşyň artisti. Ena bolýar da sahnaň artistleri bolýar da bir Savrat Aýba diýdi, ýa bolmasa ol näme Badar Amanow diýdi, ýene diýdi. Olar sahnan artistleri. Bu Gurbanuly ýöne gezip beren bir diri gezip beren durmuşyň artistleri. Bular ýaly aýrgan adamlar gaty seýrek bolýar. Meniň pikirimçe APSPA siz ideýaňyzy mene makul görýän ýöne pikir etmeň Gurbanuly Berdimuhammedow ol ýaly ideýa kelletine ýokdy. Ol näme diýär bir совершенный mozg ol bir öňüden dürjülik işlerine, zekinlikde öňüden adamyň biri. Şoň üçin oň ideýalar bardyr. Mümkin entek biz oň ýanky netijelerini görýänler. Entek görüň, wagt bar entek. Murat, başla film ölýän orsam, näme bolýana däldir da bir turun näkler görüpçilik edip öňüne alýana däldir da şu filme düşýük bir kelletine gelmeli bu diýen adamı. Menin hemme beýleki janrlara janrlaryň aýnesine uğradım. Näme de bar şu kinonyň bir zat edeni. Aşu mümkin şu öňüne alýandyr. Ram diýdi, jadan idi. O içgara adamlar ma diýip eşdiýärdi o köşükde. Şolar belki goý berýänlerdir. Birden bir Razgapura miňdeýärem hoşy. Razgapura birden ýöne dünýä arenasyna çykaýmasyny diýip belki saklaýandyrlar şu Ram bilen jadan. Men waram. Şol birinji ýerlik material edemde Gurbanuly Berdimuhammedow boýunça da. Şoň dürejili boýunça ýanky başyny görkezdim bir parça.
Şöyle bir комментарий yazıyor. Orça yazıyor. Он хотел стать музыкантом, поэтом, писателем, артистом. Не получилось. Стал президентом diye. Mümkün şol adamın aydında adam doğrudur. Şu neçelli Berdimuhamedov doğrudan halk tarafından şun eden yankı dürücül işini doğru halk belirlep geçmedi. Yine zaslуженный artist idi yankı atkalan artist ya atkalan aydın şey atkalan şahıyla almadı. Yönü yine Moskva'da şunu şun kitabına yine yürütülüşlerin at verdiler. Men häzir okap berim. Hani? Akılda para bir küçük parça okuyacak bolýan bizim video çymyz bir küçük klip edipdir iyi verdi. Şunu okuyun yanına. Şunu görür ondan sonra bir devam eder. Bolýa. Сотни пути был караван, а впереди опять бархан. Еще бархан, куда ни глянь, везде песок. Но ветер злой, что пригласил палящий зной, с ума сводил. И каждый жил мечтой одной, воды глоток. И тьма была, и ветер дул, и звеня, как снег, текла вода. Куда сбежать, куда свернуть, палящий зал, изящный путь. Так вечно шло, так быть должно, всегда. Yine görüşüňiz ýaly şöýerde şun Garagum aydymdan öňkü Igor Saruhanowyň aydyn dirijetinden hem aydyp ýokary ýa-ni bütün dünýäde bütün dünýäň ünsüni çekdi. Murat, sözüm ağzında. Şu aydını dinledik de yine bir gedek. Dinlep doyup bolan okşaydymy? Ýöňe ha bütün dünýäde de meni kän gedek görkezip bir hili biraz begençlerinden mi nämeden mi käwat bir hili üstünden gülýän ýa-da medialar onu ýöne men pikirimçe begençlerinden gülýän bolmaly. Şeýle beýik aydym döreddi, aydymçy döreddi. Şu aydymny şu wagt dinledim de olin bir zat näme diýärler. Şu aksapar zorluk sesi gelen şun sesini bas ya. Piyasaya kaptanın aydym. He beýle de bir zat domy kaptanynda Gurbanuly Berdimuhamedov ýaly ul talant aydym aýdyp durka nädip sen öz zorluk sesini bilen o sesini bas ya. Ine men pikirimçe şu men telewiziýan rejissörläriniň mi redaktorlarynyň birazjyk bir yetmezligini görýänler men. Öňden bir insaplyrak bolaýmaly ol bilmez, yerini bilmedi, şaklını bilmedi. Yok sesinden üstün gelecek. Ana şol biraz medya adamini düýrüpdirýär da beýle bolmaz ahir. Men bir size ýene bir kiçik parça okudym. Meniň bir internetim açyk nimere. Aymyň görkezden aydymlar köpläý, oňa wagt ýetirmeli. Sebäbi oňa her aydym bir şeýle bir lezzet berýär bolýar, onu görüp doýup bolan o. Her aydym bir açyş. Bir kommentarda berýärdir, men aýalym bilen uruşup gördüm bolýyn. Şol 8-nji martda Garagum aydymy öz halkyna sowgat eden, öz halkyna bolan arkada şoň ýa-ni YouTube'da goýupdylar, şonu gelin görkezdim diýär bolýyn. Derul ýaraşaýdym diýär. Bir ursydyň ugruny şo. Şol ýaly duýguly ýa-ni aydymlar aýtmak özem dürli ýa-ni saz instrumentlarda nimedip aranjirovka hem özü
tölüme akış tapar ot geçti o yerde gurun yok. Bolmasa akış tapar ne açınca akış tapar değil. Yadımda men 80-nji ýyllarda 78-nji ýyllarda ol kasetalarda bady. Bir topar gitaralaydım orayı. Olur da atın uç geçti. Yönü men bir gen görýän adam, siz doğru belläp geçdiňiz. Ýagny 2013 ýyly ödürücülük işini gizlep gelip, ýa-ni aydınçylyk, ýazyjylyk, şahirçilik, ralyçylyk, wezebitçilik bir topar ýa-ni öz zehini ukyplaryny gizlep gelip 2010-ny ýa-ni halka ýetirip başlany açyk. Menin pikirimçe Berdimuhamedow tarapyndan adalatsız ýa-ni sebäbi biz ençe ýyllar ýitirdik. Dinlemen, gurmen, ençe ýyllar biderek geçti. Altyn atır diýdi, ýene ordat diýdi, Türkmenbaş diýdi. Derken şu zatlary ýagny 97-nji ýylda ministr ýa-ni medisina ministri bolup işläp başlanyň edin bolsa biz 97-den bäri lezzet alyp geldik. Mümkin her dörjülük mundan meter giderdi bir topar ýa-ni ýazylmadyk zatlar ýazylyp giderdir. Murat gaty dogry aýdýan. Gaty dogry aýdýan. Şu inhanny menem şu Berdimuhamedowa doğrusu aýtsan şu agdymdan geleni diýetim gelýär-de, şu gizläp gelen şu talandyny uzak wagtlar. Egerde şu Niyaz'ın ölürünü, şonu öldürýänse şonu garaşyp görmen, şu Niyaz diýrikede bir gayraty çatak edin bir kitap ýazyp ruhnaman gapdalynyň şonu goşan bolsa. Onun Niyaz Nowotula neme Gödel Şahula goşup ýazdyranna bihem gapdalynyň birine bir bilen bir neme dip arkalaşyp goşup ýazan bolsa da kitabyny çykardan bolsa ýa neme diýdim ka Niyaz'dan biraz korkaydym ka ne pikir edýän. Diýär Niyaz hem bir gawanjaň adam da. Eger Berdimuhamedow şu wagt ödüniň bir aýlygyn ul talantlyny görkeden bolsa Niyaz'ın türmäge alaýmagy mümkin. Onyňa dogry. Ýöne men pikirimçe Niyaz şunu gorkýady. Şondan şunu ministr vice-premier edip gizläp saklaýady. Sebäbi mu talantyny mun öňüne düşjek bolup biljek ýok. Alayta-da Türkmenistanyň içinde, Türkmenistanyň ýazyjylaryň, şahirlaryň, aydynçylaryň öňünde. Men gen görem ogynny, ýa-ni Gödel Şahulyň diýen sözlerini aýdanna huşuny ýitirip, ýa-ni Jemal Saparow gurulýanyna da sesi dagyrda inni düşüp galdym. Sag bolsun aýdýan şol ýallaklara Berdimuhamedow övýän adamlara, men kommentariýamda ýazýan adamlara şolary sag bolsun bizim ünsümüz ýene bir gerek hormatlanmaýan öz tohumuna bolan arkada üns çekenlerini sebäbi biz ýene bir gerek hemme işlerimiz taşlap, ýa-ni şu dürüjligine üns bermek bolýar. Dogrudan bellek geçmez. Ýa bular ýaly prezident, bular ýaly adam dünýäde ýok. Murat, başta bir sözün ağzında yine bir zat geldi şu an. Inni gademki yaşlılar aydart da birini şol 60-njy ýylyň çağlarında, 60-njy ýyllarda esaty şol özümizi bilip ýa-ni dünýä bir çalyja, bir oglan hökmünden çağa hökmüne düşünüp urapdyk şu wagtlar yaşlılar şey diýerdiler-de. Bir adam dünýä gelenine şu 3 saat yetmeli. Ýa-ni bir agaz oturtmaly, bir guýuk almaly, bir yılan öldürmeli diýerdiler-de. Inni yılan öldürmege bolmaz. Ol yılan öldürmek, yılanlar gydyr kitapda daýadyr. Nemede onu aýyrmalylar o punktunu, ýa-ni neme ýöne diýerdiler. Alsak da şoň 2 punkty bar anne. Agaz ekmek. Guranly Berdimuhamedowyň eken agaçlary anne bar. Bir anne neme garawymda ayak basmaga yer galandyran da ol her ýylda jogor geçirip eken agaçlaryň sanydan sowagy bar. Ol bütün garawym tokoy bolmaly ka diýär. Ýöne şu taýda Guranly bir işi şoň ornatarlary şoňa ýatladyny. Bular ýaly beýik adam bir guýum almaly garawymda. Bir guýuny özü almalylar, şu özü almalylar-da eli bilen. Eger de Guranly bir garawymyň jümmüşine bir şu geçip barýan şu tevzirap suw sap barýan tesine adamlar ýol uruny şu buz ýaly guýun suwundan içip bir alkyşaýdyk geçer ýaly şu taýda bir guýum galaýtar şu. Onu ýene de bir günäri
halka atı ullakan nukka olacaklar. Doğru. Doğru diýäňiz. Ine bizim bir nime ýazýan kommentarýadan bir olun aýdýa şu ştanga götürýän videosynam açaýynlar diýip. Şol ştanla da götürýär. Ştanga götürýän videosyny açylanda ýöne ine bizde Telegram chatda kimden biri şuň dürüjligini izarlap bir topar suratlar ýygnapdyr. Eger ruhsat berýär men şonu görkezýän. Görkez. Millet hiç wat ganmaz mı suratlaryny görüp. Az görkezýärler diýip hasap edýän men häzir. Doğru diýäňiz. Ine seredim. Beýerde Berdimuhammedow saýlawa gelip näme otyrsaňyz saýlawa gatnaşyň diýip ine aýdyp durýar. Men geldim maşgalama. Siz nirde diýip ine halky ýülenýär. Beýerde ine prezident bolup ýanky doğduğuna açık kısıya sebebi yine bir kitap çap edip yetişmedim şunu niye çatlaştırayım diye fikir edişi. Yine bir yerde yankı diyenimiz şunu Borat diyorlar şunu yürüdü kino çıktı Kazakistan'ın diktatörü boyunca. Yine şunun iyiliği almayacak olup öyle yine şun giyme şeyini Türkmen halkına menem mağdırın deyip görkülüşü. Yine bir yerde bunu aydar yerler öyle mektepte okanla çempion olup da Türkmenistan'ı atmakta. Prezidentlikte de şu dürücülüğünü devam edip yani sniper olup daha da edip nimet diyor. Bu da işteş yollaşıyı Jadan diyelim o. Halifat mı kabi? Bu tarihim kal yani. Yani bilemek sebebi yazılıcılık nimetine bunun yoktu ol. Yolundan o geçtile oynuyor. Başta şu bir hili boğulma olmasa şu bile öldürenlerinin yazı bir halifasılık eden yazılar. Bize ama halifası olup köp işlerde. Dine yani öldürmekte derse öldürmekte de bu ömürden. Bu adam raznostoronny yani dürlü zekiyinli üýtgeşi adam. Men şonu bilen keşif edýän. Akıl para. Mesela şimdi men sportda üstünlükler kazandım, biznesde kazandım. Dürücülük işim yok men bu uly. Indi bir 2,5 milyon bäri siýasat barýan. Giýjek okuyan bolun o Berdimuhammedow kup ýetmäge aňarda dursun. Entek 97-däki bilen zatlaryň inne edip. Sizin dürücülük işinizde näçil ençemeli ýazyp bar ýok bir 30 kitap ýatdy. Sizin ömrümi haýp etdir wagt. Yine şurada karikatura da koyupdular onu oynap yine maşgalası bilen yine bir yerde yine tiyatrot çok iyi. Bu suratam oynadık koyupdular adamlar. Sebebi yine nimedip. Yine şun beýleki ýollaşy Halifasy yine bir halifasy. Yine bir halifasy Hramow diýilýär. Bu propagandaň manipulasiýasyna öňüden çempion munam olup geçti. Muna yani 2007'de prezident bolonunun derli olup geçti. Bir yıl alma. O bir Jadan'ın Hram şu an namızı olsa ikisem özünü asmırla köşün nimetinden ömürlü. Yani olaran bir binamız adamlar da gelip görürler. Yine biz köp aýdýar. Horlap, halk taalap gelip görürler. Hakik. Biz köp görýär yani şu dürüjülük, intellektual dürüjülük işine. Ýöne sport, fiziki dürüjülük işinde de uly üstünlükler bar. Ine dedim. Bunu etip bilýän zadyny baseýnyň ýanyna ýanky turmuş geçirip. Her adam bilen ok, her kim baseýn ýok orýaly. Her kimin orýa guraly ýok. Kyn mesele. Ine birinji prezident bolan wagty. Bilip dura ýüzünden geljekde uly zekinli dürüjükli işleri oňurulacak adamlar bilip duruyor. Güllerini okup durşar. Ine görüm. Yine combine türmekde de şu adam ümidittir onam aytıp bilmedik. Hatta yine dedim liçna saparnat Türkmen maşın erini kısıp şunu yankı öptü şunu. Yo yepilmekte de yine Murat şu hada bilmenin yine bir talantını ýatdan çykarýan bolaymaly. Ana stanadan bar bolýan. Şu yepilmek nimetinde de var ha. Şu görýän aňyrsynda duran Öwedgerli Ataýew şu wat şol meclisiň nimetler şol speaker ýany başlygy şol hayran galyp seredip dur Gurbanulyň Niyazym şu elini gysyp epilişini. Teredan şu epilmek bükülmekde de goňuma bolmasa şu öňde ýaly şu birinji bolup şu kadar ýaly şu halka. Muara bir
men pikirimçe möçgörli talantly ýok. Bu talantlaryň ýa çäginiň aňarky limiti ýok diýen sebäbi köp zatdy. Diňe epilmek owşamakda däl. Eýsem gürlemekde gürlänme diňläp görseňiz bu seslenip ýa sözleri üýtgedip gürleşdi. Mezaýlen bagşyran oglanok şol. Aýdym. Doğru. Murat, bir zat var, şu Murat isteýänmi? Şu hawa gürleýä bir hili nemeden montajda edip neme diýerler, onu gürle diýerler. Ýöne şu göwnüme mi ýa şu hemi köp bolýarmy? Şu bir sözüň öňünden hem gelýär ýygynyň. Ondan men şu neme bir telewiziýan nemesinde ulanýan şu suflör diýilýär-de. Şu suflörüň men her elektron görnüşleri var, beýleki teknologik nemeleri var, görnüşleri var. Şoň täsirimi näme şol innik sözü eşitjek bolup öňünden hem taňyndan hem getirýärmi? Şu hem köprek ulanýar diýäýmesen, şu Gurbanuly Berdimuhammedowyň çykyşlaryny diňleseň, eger walla Edil Sowet Türkmenistana ýa nokawa turanýarlar. Hakyky. Asyl diýir adamyň sözü nemesine sözleýişine, gepleşine meňden ok. Bu bir gatty üýtgeşik talan. Edil neme ýalak bolup gürläp bilýär-de, şu robot ýaly bolup. Önemli. 2000 yanlışmasam 14'te men bir gün halk maslahatynyň ýygyna gitdim. Şöyle Berdimuhammed gürlärine men näme in Fransada 2005'ten bäri 2005-2014 9 ýyllar men türkmen dilini ýadyny çykartdyryn. Eýe men sen düşünemem oňa ýalarny. Heňläp öňüni, ortasyny, soňuny heňläp gürläp başlady bol. Men düşünmedim, ondan utandym. Türkmen diline ýadyny çykartdyryn. Murat, men ýene bir ýerde sözüňi bölmeli boljak. Sen onu hiç kemsinme. Ikimi de bir ýöne bir daşary urtda ýaşap ýören türkmen, o halkyn düşüneni o näme gürleýänler. Ol şeýle bir akylly bir öwrümli gürleýän men aýdýana bir Sowet Türkmenistana diýen nokawa turanýar bolýanda, şu Berdimuhammedowyň çykyşlaryny diňläňde. Şoň üçin ol sen onu hiç kemsinme. Bir gatty nime ýöne adam bolýarsa, oň diýen zatlaryny düşünmek üçin. Doğru. Ine bizim bir vatandaşymız komentariýada haramda Aýna Nuriýewaň bilen söýüşip, soňra onu kidal etdi. Şu temada film döretmeli. Hormatly vatandaşymız ol hususy intim temada da köp özgeçlik etdi. Bir topar maşgallar edildi zat. Ol bir adden bir ýürüýtirilen tema biz oňa geçirilende ýa ondan başga dörejilik işlerini aýdym ýetişmek bu efirde. Şoň üçin häzirlikçe biz şu temany gyrda goýmasak sebäbi ýetiş boljakka ummasy informasiýa. Diňe kitaplary 53 sany. Üntören dürür aýdymlyk. Murat, eger tomoşaçylardan şeýle haýyş gelýän bolsa bir iň bolmanda bir çetini bir anladyk goýaly. Umuman gatı doğru aýdýarlar. Şu söýgü nemesini liniýasy ýaýyldy. Söýgü liniýasyna da elbetde misal şunu aýdaly neme diýerler-de Niýazow öz watyna şu 500 çemeti gyýyl bilen ýatyp durupdyr diýerler-de prezident bolandan soň. Şoňa şo ýaranjamlar Türkmenistanyň ähli ýerlerinden gyýyl daşaýan ekenler-de getirip şol olam şolar bilen tanış neme diýen eken wagtyny geçirýän ekenler Niýazow. Bu arada öň ýadymda düşýän bolsa Sentralbankyň Türkmenistanyň Merkez Bankynyň öňkü başlygy Orazow maýdyk geçdi. Şo Niýazowyň ahlak taýdan näme diýelini irwet nusgasymy ýa nähil nusga diýsen diýip oturmalylar. Şonu görkezip gidenligini Orazow bir gezek çykyşynda adatykda aýdypdy. Ýöne indi şu Gurbanuly Berdimuhammedowyň 500 mi ýa 700 mi ýa 300 näçe gyýyň ykbalyny bulaşdyranyna bilemdi ok. Ol ýegenleriniň bilen goşdan belki 1000den emeçýändir-de. Ýöne indi bir Gurbanuly bilen bir döwürde okudukda Moskwada 90-njy ýyllaryň başlaryna, 80-nji ýyllaryň ahyryna. Şonda indi men bir ýeketçi bir şu nusga hökümine bir zady aýdasym gelýär. Öň Türkmenistanyna aýaly türka. Aýalynyň daşyndan şol nemede köşüde mi nirede şol nemeňki stomatologiýa bölüminiň başlygy bolup, müdiri bolup işleýärkä tutan bir medsestrasyndan çagasy waka gyýdy.
Şu taýda Moskwada da bir Türkmen dilinin mertebesini galdyrmaly, Türkmen dilini döwlet dil etmeli, Türkmenin milli mertebesini goramaly, Türkmenin ekologiýasyny goramaly, şagalan, enilen faglygyny goramaly. Çıkış edip wagtymyzy biderek geçirýäk. Berdimuhammedow bir olya diýip Bolyam da şoňa diýýär Swetem de bir Sibiryaçkany ýygyna ılgap ana şonan boýun etdi. Olya. Olya. Bütün adamny bir söýüp urunanam gaty ägir towy. Bravo. Ine köp ýanky uğurlary biýlik adamlaryň biýlik adamlardan öwrenýär Gurbanguly Berdimuhammedow. Ýöne gatçal töwren gatçal tösýär. Men bir hal getireyim. Men Türkmenistanda ýaşandy, bizde bir ayal maşgala bardy, gelip öýler oňup gidýärdi da diýýärdi. Şol ayal maşgalaň jogorasy şo diýärimiz Olya. Ine şoň jogorasy o wagtda Berdimuhammedow 96-97 ýyllarda ýaňy bir ýanky dörejeli işli gidilýär ýören wagtlarda. Şonu şolay diýärdi. Üstüne gülýärdi. Olya şo Berdimuhammedow bu kim boljakdygyny bilmän ýanky bu ýaly ulu harply bir Berdimuhammedow dörejlik bir işe Türkmenistanyň ösümlik uğruna ılımlary öňe akıtyp biljek adamdygyny görmedi aýan şeýle diýärdi. Ay şundan bizar boldum. Wilkanam, loşkanam tutman bilen o. On bagışda bolyn türsügen bir ol paraşut ýaly ýanky uly türsük geýmänem bilen o. Öwrüp ýadadyň diýip aýýardy. Ol bir tanqida mümkin meňder ýöne şo zatlardan geçip gaty çalt ýagdaýda uly derejä ösüp DJ bolup rap aýtyp başlady. Ol bir gyýyka wagtyň töweregine bolup geçen zatlar. Olar ýaly adam ýok. Bular ýaly gyýyka wagtda şol tiýlikde hemme zatlar öwrünip ýetişip öňüde. Mysal üçin men bütün ömrüm ýanky her bir zat öwrenjek bolýan, her bir zat etjek bolýan ýanky öz bilimlerimi ulutjak bolýan, düşünjelerimi giňerçek bolýan mena ýetmege aňyrdan dursun. Muň bir ýylky gazanan tiýirlikle netijelerini ömrümde gazanyp bilemem. Şol ýaly zehimni, şol ýaly dürlü taraplarda uğurlarda öňe gidiljek zehimni netip bolsa Türkmenistana akıtjak derece akademik diýen, öz akıtjak derejesinde. Ýem ertä şo nemede beýik bir yaman bir demini tutturýan ýere eltdi-de Gorpun gırasyna. Şu Gorpun gırasam yaman nemede aşak uçuk bolýar da Gorpun gırasy diýip näme üçin diýilýär. Sen barýan şo Gorpun gırasy onuň ýer gutorýada aşak gorp da ol. Gaty beýik ol 30 metre bolup bilýär, 40 metre bolup bilýär. Şu Türkmenistan şu Gorpun gırasyna eltip goýdy. Şuň üçin nähil beýik talant gerek. Şu taýda ýene bir aýtmalat bar Murat. Şuň talantlarynyň Gurbanulyň ýene bir uğuru bar. Bu gaty ýap geçeken. Gurbanuly. Şu atdan ýykylýança iň berkitde. Şu atdan ýykylýança 2013-nji ýylyň 28 aprelinde şu at sapyp görkezjek bolanyna şonu ýykylyp birazjyk nemetdi-de, şonun soň ýady, gynantagam neme birazjyk kütülüşdi. Ýöne şonun bu yaman ýady aýlygan eken. Mysal üçin aýdaly, oglanka studentka bir gyýdyň ýygyna düşýär Aşgabatda. Gyýdyň ýygyna düşýär, o gyýdy Aşgabatly, özi bir gowy intelligent maşgaladan. Onun ay men seni söýýän köýýän neme diýär, olam näme? O näme bilsin o pahyryň geljekde beýle uly talant bolup ýetişýäni, prezident bolup ýetişýäni. Ol ona diýipdir da ýüzüne, ну тебе разве не стыдно, диптер, да? Вот ты обращаться ко мне вот с такими словами, будто ты меня любишь. Ты посмотри на себя и на меня. Ты же колхозник, диптер, да? Бердимухаммедов. Как ты смеешь, диптер? Как ты смеешь мне говорить, что ты любишь меня? Мына янкы şeýle jogap berdi. Onun şol gyýyň ululup Niýazowyň döwrüne ýalňyşmasam belli bir döwürde medeniýet ministri hem bolýar diýär şolla. Ministr derejesine ýetdi. Onu Gurbanulyň ýapkeşligini aýtsak bolýar. Şu fenomen gaty urtalan şol urduny. Şol gyýdyň şol oglankalar, ýaşkalar beren şol jogabyny ýadyna saklap prezident bolandan şonu 17 ýyl bastyrdy da, ýani
şo gyýyp ýany ýakyna çykyp geldi. Nemeden türmeden. Indi şo gyýdym şol gyýdy diýenden ullokan bol ýene on çağalary var. Şol 17 ýyl türmede oturdy. Doğrudur. 17 ýyl basýa ýöne biraz ömrek çykarýar da şu prezident bolandan bastyrýar ony. Şu bilmedim bolýan şol geleýän döwürlerine bolmaly. 8-9 şo 7-de geldi prezident boldy. Şo ýalňyşmasam şol 7-8-9 şo ýyllaryň birine bastyrýar. Onu şonça ýyllap oturup hani ýany türmeden çykyp geldi şo. Görýänmi nähili ýat geçdi. Doğrudur. Kan sana sen bir gyýda söz aýdypdyň, o gyýda ýok diýip jogap beripdir. Şonu ýatda saklap, şu aralma kuzuw bilen ýaşamagy herkim başarjak geldi. Doğrudur. Şonu başarýar. Doğru. Bir dowam edelim akbel saparana terdim. Şol il öpmek ve illeri gujoklamak talantyny, zekini talantyny görüm. Diňe öwrenmekde öz halipalaryna ýa geçirmek uğruna da ine gatöňlüdür. Ne şu turatda bilir ya. Nähili ýanky eri uşulmagyny zadyny öz halipalary bu öwrenipdir şondan. Indi at ýykylmakda da şulardan menin pikirimçe at çapylykda, at ýykylmakda da Yo attan yıkılmakta diýsene şu attan ana yıkılıp yaman gow yıkılýar da bir uçýan ýala görýärmi? Şu uçup barýar görýärmi şu? uçýan ýalylar ol parhap barýan ýaly diň. Uçýan ýaly o biz uçup bilýär, o parhap barýar. Şonu da birinji bolupdy da. Menim ýaşda atçylyk bilen nime diýdim? Gidýärdim ýykylyp gördüm men buraya parlawa ýykylyp görüm. Doğru. Bizim bir ýykylşymyz bir ýykylşam da. Yok, yıkılmanam, attan yıkılmanam ormanır, çapıp görüptür de o atı dine çapıp görmedim. Yine şo diýenim men ýanky remark etjek bolýandan şol dogdan diskotekalarda ýanky uly konsert zallarda uly hakyky ötün başlanan konsertlerine yine şuraya jestler zatlar öwrün onu oturun yerine prezident bolup näme öwrenýäni men gat hayran. Unutýarym. Açkyjyk geýip da edip türkmen dürüjülük ýanky sağ dürüjülük uğruna täze ulumlar dürütkü botyr. Eçkyjyk geýip eýnejik geýip çykyş edýär. Uraýaly ýanky ýakty wagty eýnek geýýana diňe men birini bilýän, ýanky Amerikada bir aýdymçy bardy, ol kördü. Ol eýnejik geýip çykyş aýdym edýär. Ol kör bolan edýär, ol görýärmi? Gözü görüp edýär. Ol ýaly ýanky öňü gidip bilýän adam azyr. Ne beýärde görýän. Zolotoy mikrofon ýa, ýylar zolotoy gramofona gatnap o ýerde ýarışda ýanky laureat bolýan bolsa, bu bolsa ýöne köleşdirip zolotoy mikrofon goýup aýdýar. Hemmeler aýdym-aýdanlaryny görkezýär. Men siziň o laureat boljak diýip wagty bitiremek, eýýär mende zolotoy mikrofon ine elimde diýip görkezýär. Murat, ana şu wagt dinleýijilerimiz Nevzat Baytok neme diýip ýazýar da ikimizin onu men diýdim guşýar, uçýar, atdan ýykylana da uçup barýar diýdim de. Senem aýdýan ol näme diýdin? Parlap barýar, uçýar. Parlap barýar diýdim de. Dinleýijimiz Nevzat Baytok görkez şo diýen zadyň ana neme diýär de ýer ganata men diýär, ýykylşam diýär. Ol görýärmi? Ol planýar diýär. Görýärdi, ne mesal üçin men fizik taýdan sportda da, ýa-ni boýboý iskusunda. Haçan sen iň bir abstraksiýada bolanda, ýa-ni kriz bolanda, haçan özüň kontrol etbilmeýän wagty sen hiç zat etbilmeýän ýa-ni haltaýal ýykýan. O bolsa agyr momentda, neожиданно ýa-ni bolup görmedik momentda parlap barýar, samolyotyň ganadı ýaly öz ýa-ni bedenini kontrol edip barýar. Oraya men size günaydın. Bizim ýykylýar. Görüşelimizde ýa-ni nime diýär? Haltaýal ýykylýar. Bolmasa men 32 ýyldan bäri boýboý iskusda edýän. Men buraya ýa-ni buraya netije, buraya dirije garbylam. Yo sen ýetip bilmersiň Murat, ol boljak zat derler. Ol bir adama berilende berilýär da görýärmi? Ol hiç borýarlar.
Olur ýaly. Men aýdýana, eger şu Berdimuhammedow şu Niýazowyň waltyna şol gaýraty çatyp diýende, şol bardy geldi. Şu ýazgylygyny, aýdymçylygyny, şu dehinleriniň bir çetini görkeden bolsa, türkmen halky häzirki derecesinden 100 esse ýokarda bolmaly. Onu biziň hayatlanmada häzir keplerde ýa-da indiýuklar oturmaly. Şeýle ösen ýurt bolmaly. Do. Diňe nimede de hayatlarda da kabinet ministrinde de indüktör oturmalı. Doğru. Ýöne gynansak da entek o derece baranda. Kabinet ministrinde gönüme bolsa indiýuklar oturýar. Ýöne Şu- hayatlaryň üstünde serçeler, nemeler de häzir keplerler. Şu hayatlaryň üstünde men pikirimçe şu häzir indiýuklar oturardy. Şeýle ösen döwlet bolardy Türkmenistan. Mümkin. Yo, ol doğrudan bir adalatsız ömür bolan wagtda Türkmen başyň wagty. Ya, Bu real talant adam gidläp saklap halkymyza görkezmän gata adalatsız ýanky alyp bardyr işlerini. Ine beýerde insapsızlyk edipdir de biraz. o tapylyk da, o açyk tapylyk onda da. Bir hili Biraz sigarası insanlar- hem Türkmeni Bu- içine şu bu- zihini dözmeyen, bu- bir hili şu öl soğut duran zihini dözmeyen kısıp saklattır da şu birden şu aydiyana şu Niýazowyň şu ziyana marını halka, şu zihini uzak saklat da ol. Meni ömürlük prezident olacak deyip yer waltyny öldürdi de özümi nimede edin. Bolumny gelin şu ýeje meni öldürün deyip o 90 ýaşda 98'de zatda 97'de geldi de bir hökümeti. Berdimuhammedow Niýazowyň şol binika oğlu bolan Çinniýadan bilýän adamlar şol şu 97'de ya 98'de Niýazow aýtýarlar meni sen ýetişdin gelin şu ýeje meni öldüräň Hram bilen jadam gelin diýär edin özüni öldürdün ortadan Niýazow halka ýaşlyga da edin. Berdimuhammedow şu wagtlardan açylyp başlamaly nehini. Doğru. Ine dedim, beýerde ralyçy şu günlerde niýde öwrenine bilemek ýöne italyanlar bilen bagly öýdýän teýärli. İtalyan maşynlaryny sürüpýär. Zat ýere söz ýok. Sebäbi bu ulunda bize duruşun ol. Nähil Türkmenistanyň içinde ýeketek öýüri şul öwrenip Italiýadan gelen ýanky güýçli avtogonçyklar ýenen Türkmenistanyň içinde. Şoýra baryp derler, şo ýerden getirip öz topragyny ýenen adam. Bu gaýdusyz hakyky kahraman. Kahraman medallam aldy şol. Ine beýerde el öpüşmekde ýanky adam öpmekde, el gysmakda ine ukyýyň okedy, münseren bolsaňyz. Ine beýerde iň esasy ýanky hünäri velosipedçi. Men velosipedçi barda aýra finalda geçecek bolýan. Bunu ýaly ine Ýewropada, Latýada, Fransada, Frans Tour diýip bir nime bar da, ýanky velo marafon bar. Paryjdan başlap şeýle aýlanyp Niçaň üstünden, Şwetsariýanyň üstünden ýene Paryja gelýär. Paryjda başlap. Her etapyny jołta marka, ýanky öňe gidiji diýip adlandyrýan birine sar markany berýärler. Şolum her etapda çempion bolýarlar. Şol ýaly agyr. Ine bu adam ýeközde mu talipler amma yaman köp talipler var. Şu talipler bilen bile Kniga Rekordov Guinness'a düştü. Görüp nähil derece. Marafondaky, Frans Tour'daky adamlar Kniga Rekord Guinness'a düşüren o, bu velosipedde olur olup men şoýra barmam Kniga Rekord Guinness'a düşerim diýip Türkmenistanyna ö taliplerini ýygnap şolun öňünde birinji, her wagt birinji bolup gelýändir. Bir gedem uturan näler? Ünseren bolsaňyz. Käme wagt ýanky Serdar oğlu 2-nji ýyl alýar, o beýle Kerim 3-nji ýyl alýar, ýöne her wagt birinjilikdir. Şol ýaly. Şu taýda bir soraw gelip çykýar mende. Şu soraw gatyp injeriýär diýemen. Şu velosiped sürmäni ýa-ni tigir sürmäni şu nädip öwrendik? Ulusunuňa da agrym. Ol tigir diýeniň velosiped diýeniň bir 2 sancak tigiri bar ho, 2 sancak. Ol maşyn sürende men geň alamak mıňa da. Maşynyň 4 tigiri bar da. Sen sürseň sürmeseň otur üstünde çiğ dedi. Emma şu velosiped diýilýände da sen üstüne aýaňa taňsaň ne çykmy, ondan sen sürmeli onu. Sürmeli. Gönü gitmeli, onun ruhunu tutmalı. Onun nimesini pedalyna aýlamaly. Şu näde öwrendik aşy?
min aydınla ve özümde var çağı kak ol tigrin görse bidin nehili türlüyany bilmeýär kak hiç zady bilmän öwrülüp gidipdir de öwrülüp goýurdur o bir hiç zat da mümkin bilen degen. Doğru. Nimede balansıroşuk bolmaly da sen. Yani balans haklar yani. O bir aýratyn uğurda ol. Velosiped sürmek o aýratyn uğur onda da olupdy. Yo Murat onun velosiped sürmek wa. Men haşy ya eger ýalňyşmasam bir 5 ýaşymdan men velosiped sürüp başladym da tigir sürüp. Ýöne men hiç wagt velosiped sürüp tüpem atan ya tapança atan adam der. Abi Berdimuhammedow velosiped sürüp barýaka atyp ýüzüniň urna nişanalary yapryk edip geçýär ahyrym. O görkezýändir näme ýaly bardyr. Şonu bir halkara ekspertler bir zada haýran aldylar da. Bu mergen näme söz ýok diýdiler. Ýöne bir göz balsym. Diýär şu diýdi käbir nişanalar atyp ýetişmäkä de ýykylýar ýa-da şankylap. Şondan şoň al edip urmak üçin nişanadan atmak urmak üçin. Ol okun tiýdigine bar. Ya ol ok atanny tiýdin, şeýle uçur diýip bolýan ýa ok barmaka eýem ýapylýar. Ýöne sen gysmaka öter diýär. Ol bir gaty ukyplyk da onu bir düşündirmem bolmaýar. Yok, ine başka bir ukyplyk bar. Siz bu aýtyp geçdiňiz. Ýani velosiped ulgumlarynyň täze ukybyny tapan adam velosipedde basketbol oynayar. Basketbol oynayar o. Ünsürüm, onu dünyada oynap bilýän adam ýok. Ya adamlar velosiped sürýär, ya basketbol oynayar. Bu olsa ikisini boşup täze ulgum edýär. Ünsürüm, Türkmenistanyň hormatlanmayan prezidenti öz tokumuny bilen arkada Gurbany Berdimuhammedow şol döredin täze ulgumy intek dünýä düşünmem bilen okda. Yo düşünmeýär dünýä. Yo benim. Dünýä näde düşündin ay? Dünýäde oňal akyl barmy Gurbany Berdimuhammedowyň her bir görkezden gahrmançylygyny düşünür ýaly, yeten derejesine düşünür ýaly. Bilýärmi oňa 1000 ýyl gerekinde. 1000 ýyldan düşünür dünýä muňa. Nähili adamyň ýaşap geçendigini. Bu ad düşünmeýärler Murat. Haýp. Dünýäde bir gelli geçer dünýä ahrym ol Berdimuhammedow bamy ýokmy insan meren o ahrym bolar. Elbetde bu adalatsyz. Elbetde biziň gaharmyzy getirýär. Ýöne näçekde dünýä bir bipayan dünýä diýipdir ama biziň ata-babalarymyz. Şoňar diýiklere ünsüren ok Berdimuhammedow ýaly. Doğru. Goethe, Schiller, ýa bolmasa ol Gamer diýä, ýa bolmasa ýene şoň ýaly ol ýazylan Şolohow diýä, Çehow diýä, Gogol diýä, şolar ýaly ýazylan atlaryny tutýarlar. Berdimuhammedowyň adyny tutanoklar näme diýjekdir bu dünýä? Bilen o, dünýä kimin kimligini bilen o. Men ýaşamýar. Doğru. Ine Nobel öýrenýärler deret, Gurbanyla ýaşap ýör şu wagtda. Şolar ýaly beýik zehin. Nobel öýrenmegi bermen her ýyl başga bir ýerine berýär. Doğru. Gaty doğru berlek geçdiňiz. Ine şol urda ine DVT topary sizem belki edýänsiniz. Bize şunu ýanlandyrjak bu bütün dünýä tanasyn ahir bir diňe kniga rekordov Guinness'e däl. Onuň ýanky çap edilýän dokumentlaryna oňumy girsin diýip har surýatda şu iş barny edýär şunu bir beýleki ýerlerde bir sokup bolaýsa bir adamlar görüp bilýärse, düşünüp bilýärse şol elementler, şol ýanky geçirilýän dünýädäki hadisalara bir düşünäýse diýip şonu ýanky reklama barny edýär. Ýöne ýeterlik dämkädýän mene. Mümkün şeyler de inni Murat näme gepleşýümizem ahirlap barýar. Ahirlap barýar. Meňe şu täze ýylda 2023-nji ýylda etjek arzuwym şu Gurbany Berdimuhammedowyň bir baş rolle bir kino düşmegi, filmi. Doğru. Şu meňe esasy arzuwym eger şu işem başaraýsa Gurbany ýerine ýetiräýse onu men pikirimçe bir Türkmenistan ýylda ýeterim kadýanyna başy. Doğru. Apet apara. Aşlygyny bilmez, susuzlygyny bilmez, çörek yetmeýänden bilmez, et ýağ yetmeýänden bilmez. Ol gamdan turup saat 4'den marda dagyn ol
nime durýarlarda, ýanky nowata durýarlar. Un paýyny, ýanky tuğ paýyny, et ýağ paýyny almak üçin, şolat ýa ösümlik ýağını almak üçin şol zatlaram ýadyndan çykarar diýip men umyt edýän. Sebäbi iýmit dağın ho näme ol iýmit? Ha, Dinde adam ýaly her günde üçgedek gownahar, gow iýmiti. Näme bolýar ende? ondan intellektual iýmit bar. Hökman ýa fizik iýmitler, haritler intellektual ruh iýmiti bar. Şu kino düşäge din Razgapur ýaly şol urdunan bir nemetini görkezse men onun Türkmenistanda adamlar iýmitini goýaram mukadiýan. Mümkin. Apyda para. Biz ine hemme zatlaryny aýdyp geçdik boýun bir bellenmedik galanda, ýa sport ugrunda şu Galanma şu zatlaryň arasynda. Men şonu bir gysgaça aýdyp geçeýin, bir gysgaça men rezüme etdim, şonu bir okap geçeýin. Nagrady и звания diýär. Men şunu ekrana görkezäýin. Şunu görkezýärde size ýa düşünükler bolurda. Yani bir minut. Yine. Şunu ekrana görkezin, hemme watandaşlarymyz görsün. Yine nagrady и звания diýär. Berdimuhammedowyň dürjülük işinde, yani sport ve medeniyet dörücülüğü işine, ýazyjyk dörücülüğü işine kazanan üstünlükleri. 1972 ýylda çempion Aşgabatda po klassический bardy. 1973 ýylda çempion Türkmenistanda Pastrelbe. Ýanky diýänim, ýanky sniper bolup nime diýäni, şol öňkü başlan işini dowam edişde dörücülük işini dowam edýär. Orden Zaida, Объединённые Arapský Emiraty. O ýerde bir orden atdyr. Oňa tek üst açylanok sebäbi gizli material netip bolsa halkymyz gidigiçe ýani açylym hadýan. Murat, Bağışla bir kiçicik belligim var men. Indi Gurbanuly kiýmedi ýaş diýen ýaly, bir Gurbanuly menden bir ýaş kiçidäbi. Onun şu 72-nji ýylda menem şu görüşde datda menem bar da 70'de datda bir oglanlykda ot bilen görüşýärdik, ýaşlara gatnaşýardyk. Şu Gurbanuly duşmadym men, duşan bolsam bir nimede ýaşlarda datlarda gabat gelmeliler. Ýöne men bu taýda aýtjak bolýan adam şu 72-nji hem 73-nji ýylda Türkmenistanyň çempionu bolup bilenok, ýaşy ýetenokda. Mergen bolup bilerbi. Atıp yatandır bir yere bir eline bir dat iyilse düşünne de atıp yatandır da yönü şampiyon Türkmenistan'ın şampiyonu olup bile nokta. Bolayanında da ya ha yetkineceklerin arasında olmalı. Ya da mektep okuçularının arasında olmalı. Mümkün. Yarıncanlar birazcık yanlışlık koyverdim kadiyenle. Nemi yalanlarına şu. Hakikaten mümkün dünya şampiyonu bolundur. Şöyle hükman adalatsızlığı bildirip dur. Onu doğru belirlemek için çoğunluk bilen şu Türkmenistan'ı dik görkezdirler de. Bunu ýa-da doğru aýdyp bolanok, bunu siljelmesen bolanok. Akademiya развивающих рынков США. Şunu ýaýlandy men ine gördümmi? Prezident boldy. Ilk prezident boldy 2007'de mum ýanky nemeleri uçup başlady. Ukyplygy, zehinligi. Ya ine şu prezidentler çelli diňe iki sany ukyplygy bardy. Fizik ukuyup var, hawa diňe ukuyup var da iki sany ukuyup. 2007'den başlap ine prezident ýanky fevral aýynda prezident bolup başladam bolýan. Bir wagtda prezident ýoluna bardy. Bir wagtda beýleki zehini ukyplaryny öňe goýup unam ösüşip başlady. O zaman siz her wagt azajyk näde boldy düşünýär? Akıl sapara. Türkmenistan'ı ine üstüne bu tarafa getirdi, bu tarafa. O отрицательный ötüş var ve положительный ötüş. Yönü iksem ötüştür. Bu yönü отрицательный ötüş ediyor. Onun ötüşte. Bunun maksadı üstürmek. Hayt tarafa üstürýärni bizim tek maksadynyň manysyny tek düşünjek bolwa, göremdok, bilmersem sebäbi bir ýyllaryň ahyrynda bir ömrüň ahyrynda bilemeden häzir intek kyn. 2008'de почётный доктор Бакинского государственного университета. Doktorçular marken Baku'da. 2009'da zlatая медаль ЮНЕСКО имени Авиценны.
Hmm. 2010'da Человек года Института международных отношений и экономического сотрудничества Румынии. Bay bu. O dahi Rumanya'da hiçbir prezident şurayali titul Человек года yankı yılın adam deyip alıbilen o. Ne pul, Yok gelecekte de alma. var, hiç kim. Yo bir gedeklik şu gatüytösü adam olandan şon emeni titulu bir gedek ilan edip onun Berdimuhamedov'a berip şu tayda da yapandırlar onu. Aytiya ikinci gedek adama berýärler. Berdimuhamedow'un dirije alanına bir neme wady? Bir size misal getireyim. Men institutda okanna politekonomiya diýip bir neme wady. Hüner wady. Şonu tapşyrymda onun tapşyrmakam politekonomiya boýun bana bir makala ýazyp paş etdi. Yerli gazetede. Menim aýtdym men ýazsam men institutdan kowarsaňyz diýdim. Ýok, ýani perestroika 80-nji ýyllar ýaz diýip menim ýazdym bolşýardy. Ay bul gaty görüp meni egzamdan ýykjak bolýardy. Egzamna girýän, men öňden gowukaýan oglum. Girdim bolýan, şeýle bir soraw hep başlady. Hemmesine jogap berdim. Ýykýa, ýöne berýän, ahir üçlük bolýan diýdi bana. Menem diýdim, ay men baha üçin okamak, näme goýsaň şonu goý. Men şu politikanly maňa ömrümde gerek bolmaz diýip çykaýtdym da. Ondan oglanlar çykmakam, oglanlar otyr da. Molima menni, hani bunun studentler, hani kiminni? Hemmeden otyr da. Ona bir ýerde ýa. Ay şonu üçlük goýulmasaňyz, bir indi kerek gelýäň diýdi. Şonu ýaly, eger Berdimuhamedov Rumyniýada şonu alan bolsa, doğru aýtdyň, şonu yapanlar şondan soň mene biýine berli diýip eşitdim. O dereceden soň Eşitmezsin. Doğru. Yo, Üniversiteden yeni bir zat var da. Почетный доктор Ереванского государственного университета diýdi. Ay, bu da gataýlygynç. Ne edip şu derece yetti? Ne edip? Emedekläpmi, omodoklapmy, ılgapmy, o manasyr atypmy biler ýalylar. Täbi ol Yerevan döwlet universitetiniň derejesine çykyp şu taýda hormatly doktor bolmak üçin ay, göwnüme bolmasa 100.000 kubometr türkmen gadyny mut beräýmesen wara, o taýda sen başga hiledi alyp bolmaýar onu. Yo, siz apel siz gaty muňa ýanky pes baha berýäňiz. Bu kontraktlaryň üstülen kontrakt ýanky zihiniň üstülen edilen bolaýmasa, sebäbi kontraktlarda da bu ýanky kompaniýa bilen işlemekde de uly bir zihinlik bar. Şonda bolaýmasa bu. Goý bolsun biz häzirlikçe ýanky netijesini bilenmek, näme ýalanyny bilenmek, goý şeýle bolsun. 2013'te Заслуженный архитектор Türkmenistana. Onanyň men 1982'de institutda girip 2 ýyl armiýa edip içinde, ýani hökümet armiýa edip ýene gelip 89'da guturup inženerna Stроительный fakultetiň arxitektur guruluş bölümini guturunsaň men arxitektor bolan. Bir topar arxitektor bilen häzir ýazyşýan Türkmenistanda. Öz kursdaşlarym bilen. Şonuň derejelerini görýän o dereje, şuraya dereje galybilen nokta. Bolmasa okuwdan mutludylar. Hemmedandan mutludylar. Arxitektor, injener arxitektor bolmak gaty kyn mesele. Bu okuwny torman Заслуженный архитектор Türkmenistana. Näme bolup bilýär bu zatlar? Näme ukyplyk derip şu zatlar? Murat, sen kursdaşlaryň bilmeýän bir zady bar onu. Bular ýaly beýik arxitektor bolmak üçin okuman. O okumalarla ömürde gurban bolmaly. Mümkin. Indi kimin kazanany üstünlikleri bar? Народный коневод Türkmenistana. Şu ýerde Gelli Karizov görüp etmez şu. Gelli Karizov gahar etmez. Ya Gelli Karizov hemme ömrüni atçylyk bilen geçdi esasy ýanky. Ýony ömrüne däl bolýan şu adam boljogyny anandan soň. Ha o. Şonda da şonu olup geçdi. Olur. Народный коневод Türkmenistana. Ondan sonra 2017-nji ýylda Orden Aleksandr Nevskiy ünsörüm. Durun tek. Men bir sorawym başlady. Dinleýijilerimize de sana da şu erde şu biýanny görýärmi? Gurbanula
neme diýip buna görýärmi? Narodny Konevod Türkmenistana, Türkmenistanyň halk atşynasy diýen ad beripdirler da. At yetiştiricisi adyny alypdyr. Inni nemäňe mady pesat däller ol ýanky gellik ärdinem. Olum Türkmenistanyň belli atawrusy. Inni şu Türkmenistanyň belli atawrusy bilen ýanky belli atşynasyny çapyştyrsaň şu haýsy odar karşılar. Görýärmi? Iki sany dürli ulguma aýdýar. Отрицательный ötüş ve положительный ötüş. Bular dürli tarapdan deňişdirip bolanok. Hersi öz tarapyndan professional. Şoň üçin men pikirimçe bular ýarışdyryp göremeden, bile oturdup ýarışdyryp göremeden biz bizim ukuyumuz ýok bolurdy. Bizim bilimimiz ýetene bolurdy. Şoň üçin men pikirimçe şu tora wagtynça goýulyň. Indi verin, 2017'de Orden Aleksandra Nevskого Rossiya. Bu adam öz ukuyplygyny diňe Türkmenistanyň ökünden eýsem, Türkmenistandan çıkman Rossiyada orden alıp ber. Bu näme diýjekler? Zat ýok, diýere hiç zat tapyp bolanok. Ýöne bir zat aýdyp bolsak. Men şu Gurbangulyň 2017-nji ýylda şu Kreml'le döşüne takdylar da şeýlermiş bu. Ya da Aşgabat'a gelip taktıymış onu Putin. Aleksandr Nevski ordenini. Yok, Nevski ondan sonra ikinci medal var. Yok. Şu Aleksandr Nevski'ni biz mektepde uruna, Sovet'te urunan bir gatı ulu serkerde deyip tanıyadık da. Yönü, şu Gurbanuly Berdimuhammedowyň döşünden dakanlarına şu Nevski diyen ordeni. Şonuna men Nevski'nin gatı bir oğnuzak adamdığını düşündüm. Hiç şeýle bir ulu serkerde de değerliğine ya bir lokan zihin ya talant ya batır adamım değerliğine düşündüm. Onun şon dörü uğradım onu doğrudan şeyle olup çıktı da. Asıl ol bize onu gatı çiğişirip öwreden ekenler. Ol Nevski'nin bar şol Çut gölüne yankı nemeleri Şwed ritsarlaryny, Nemes ritsarlaryny granzıran etti diýenne ay gatı gen bir bary over 13 tanymy näme ritsar şotada wepat bolupdyr. Şu granzıran etti, gyrdy, ortýady şu Russiýany, Rusy halat etdi zat diýenne şu bary over bir ikeliň barmagy ýetýän eken şotada şol Aleksandr Nevski daýym ulu goşun bolup öldüren yankı düşmanlarynyň sanyna. Onuň şon üçin ol Gurbanuly Berdimuhammedow ýaly ulu adamyň döşüne dakmaga hatda manafiwam diýerler Nevski. Doğru aýtmaly. Ol gaty kemsitdiler şonu Berdimuhammedow. Doğru da bu ulu göwre bir kiçik zat takyp. Hiç bor ýalylar geçsek zat. Ine apeta para. Ine şu ýerde de Türkmen halky dolu şekilde Berdimuhammedowy hormat goýup fiýla goýmadym galyp pikir edýär. 2017-nji ýylda dwardy geroy, ýagny Türkmenistanyň ikinji gahrman medalyny beripdirler. Misal üçin Niýaz 5 kere alyp 6-njyny atkaz edipdir. Ýani ýok diýipdir, men götüriljekkä men bu tarapym doğul gitdi, bu tarapym doğuldy, men özüm doğrudan ýönelik ýörün, bu medallar meni işleden ok, ýykyp barýar, men doğru durulýamok diýip ýa alkışdan atkaz eden oldu. Bu adam almaly medallaryny alyp ýetişen ok. Ine şu ýerde halkyň, bizim halkymyzyň doğru şekilde şu baha berip bilmeýän mükadiýen. Hakykatdan hem Berdimuhammedowyň dürjülük işine doğru baha berip bilmeýän urkadýan kadýan. Ondan доктор медицинских наук, профессор по специальности социальной гигиены и организации здравоохранения. Ünçörüm, medisinaň doktory, professory atlanaldy. Prezident bolup işleýänne şu wagtda medisinada da uly ösüşler ettirip Türkmenistanyň halkyna uly medisin kömekleri ettirip ine şu doktorun professorlygy aldy. Doktor ekonomik nauk. Murat, sen şu meselede var ha, şuna görülmesini etmeliler. Men sana bir zat aýdaýyn. Şu gigiyena urunun var ha, gigiyenany saklamak urunun doğrudan
Gurbanly Berdimuhammedow gatökdi. Şu men ýa aýtdym şu Moskwadan ýygnaklara gatnaşýardyk, bile zat edýärdik, okuyan nemelerimiz, uğrumuz başga bolan soň men o ikinci üniversitede ikinci ýokary okuw jaýyny oturup ýörüm Moskwada. Benim şu taýda nemeni gorajak boldy da doktorçulugy. O taýda muň zihine gaty go düşünmän şowat goratmadylar da. Soňra gelip Türkmenistanda prezident bolan soň goramaly boldy. Şu görýärmi şu taýda da şol bilmediler da kim bilen iş tarşýanlaryny. Ýöne men aýtjak bolýanlarym şu Moskwada okuyan döwürlerimizde şunu men görürdüm. Şu men Gurbanly Berdimuhammedowyň wara eşigini, saçyny kemçilik görmedim. Madama yılanın damarından çıkan ýaly yılpırlap duran oğlanmışy. Şu saç çagadından wara şiitirip oňordup bizim dağın o saçymyzy neteret bir Mawgli ýaly bolup gidýärse işläp wagtynda saçmydym. Yılpırlap durma. Ol bolsa oňky bolsa wara madama şu şeýle bu oňordulan bejerdilen şu kesdilen hemme zady arasynda şu gigiýenan saklaýyşyna bir alt taksa Gurbanly men gaharmy edecek. Sebäbi çynda da çyn nimeler. Ýöne şunu aýdary şundan öňkü prezident bilen deňek görülşüni. Niýazow bilen. Meniň Niýazow döwründe telewizionyada işläp ýöremsoň ol ýanky gaty gowy bilen ol adamyň häsiýetlerini iş talşdyklar etdik, gepleşik taýýarlaýardyk, türlü ýanky edaralar bilen, guramalar bilen iş talşýardyk, partiýa organlary bilen. Onuň indi şowatlar köp adamlarym ýanky Niýazowyň töwerenine aýlanýan adamlar bilen hem gepleşilýärdi. Bir kysam zady bildim men. Şol Niýazow diýilen adam suwa düşmän halamaýan eken. Ol Gurbanly ýaly eken. Gurbanly ýugun. Ol Niýazow bolsa wagtynda suwa düşmän şo aýaly şo Muza Alekseyewna gaharny ýetirýän eken. Onuň Muza Alekseyewna şo Niýazowy köprek suwa düşürjek bolup her ýerde suwa düşende 5 manat pul berýän eken. Şudan duşa girip çyksan diýip Niýazowa 5 manat pul berýän eken. Näme üçin? Niýazowyň kanýagy görýän eken, şo 5 manada kanýag alýan eken. Şo wagt manat näçem diýýän. Başga ýöne şu taýda bir zady haýran almaly. Şo wagtlar edi şo döwürde Aşgabatda bir neme de bardy, şahyram. Oň aýaly 3 manat berýän eken. Duşa girip çykdy. Onu arzan görýän, onu arzan satyn alýan eken. O prezident etme şu. Yo, prezident bolmak aýnty. Indi gelecek prezident boljak eýýän tarypy. Şu partiýa şu garkomda işläp ýörkäde, çykada instruktor bolup işläp ýörkäde. Şu wagtynda duşa düşmän şu Helenin gaharny ýetirip ýören eken, şeýtirip. Aşa pul aljak bolup medýan bolmagy mümkinmi aýaly? Mümkin. Onu swinia diýen eken, aýaly. Swinia ýyjy pamoýsa, primi duş diýip 5 manat berýän eken. Ol aýaly bara görüpçilik edýär. O hakykatdan türkmen halkyny türkmenlaşdy. Ýöne ortaň diline swinia boldy da. Indi dowam edeli. Ha bolýar. Ýöne men diýjek bolýan şu Gurbanlyny öwjek bolýan. Şu Gurbanlyň tiýtijedini men gördüm. Onu dil ýetirmek mümkinler. O tarapda iň ul talantlarynyň birem şol şeýle. Ýöne men şu tiýtijeg eýnýetde. Gatdo bellek geçtiňiz şol iň ul talantly, şol hemmesinden iň öňüden ukyply şol haýzy ýere etsegem yüzü gözü arasında saçı yalanan yani. Şoň üçin doktor medisinsina profesör hakyky şol adamy nasip şol. Sebäbi ýöne doktorluk bilen adam ýok. Hakyky. Ýok, o ýüňden bolsa pasient ökmünde pasientlik bilen baglanyşy bar bolmagy mümkin. Ýöne doktor bolmak ýanky doktor ılımlaryň doktor bolmak bilen o ýugunmagyň nähili bir gatnaşynyň aralaşynyň bardygyny bilmek gat kyn bolýar da. On Avicennaň ýalylaryna seretmeli. Hökman kan. Laçyn aýdary ılımlaryň doktor bolmak üçin medisinadan ýanky köprek ýugunmak, ýygy ýugunmak onu biljek gal. Ýöne hakykat diýmeler şeýle zatlara bir şahyat boldy. Dogry. Ine general Armiýan general ol şol ýanky sniper bolup ýöräni şol ahirki ötüş derejesine ýetdi general Army. Türkmenistanyň doktrinasyna, Türkmenistanyň ferhet gulluklarına, harp gulluklarına käwak videolaryny görýän özüm goňa. Tiýýän onu
ay Allah razı şuraya adam barken hakiki mertebeli general ine Türkmenistan var ya. Doğru. Ine şu yerde men bir yürüte sarılırmeledim. Достопочтенный обладатель 10-го дана по карате. Boyboy iskustoda 6-cı küyden başlaya 6-cı, 5-ci, 4-cü, 3-cü, 2-ci, 1-ci küy ondan sonra qaraguşok gelýär da. Yani 7 sany stadiýa geçen soň qaraguşok gelýär. Bu bolsa men bilemok kaçan türgünüş betçe şu giýje uhyň arasynda ýatyrka yani arzuwlaryň arasynda düýüşünde türgünüş giýje uny edip yani şu 10-njy dany edil 2007'de prezident bolandan gaty ýyka wagtda 10 ýyllardy. Men özüm 32 ýyllar Vostoçna borsa diýen zordan ölüp ine näçe 57 ýaşynda 6-njy dan aldym. Qaraguşokda. Meniň senseyim giýje uny işläp yani diňe şol orda giden soň 7-nji dan aldy. Ine onuň senseyi we meniň senseyim Aikido'nun döreden adam Marhiye Uysiban iň güýçli yani uçuniýi diýerde yani öwrenip şäherdi. Şol 8-nji dan aldy da şoň yani sensei ölünden soň muňa dan berýärler bolýan bilýär men alajaka siziň inniki danlaryňyz ýa men ustam maňa beren zadynyň men ýokary bolup bilemok ýa meni keskiljek usta ýok indi. Men alajaka men fikirlime galaýyn diýip fikirde oturdy. Şondan ozup geçip şul adam Türkmenistanyň prezidenti bolan Türkmenistanyň häzirki parlamentiň ýolbaşçysy Türkmenistanyň halk tarapyndan hormatlanmayan diňe öz tohumna bolan arkada 10-njy dan aldy. Näme boljak şu? Men hiç söz tapamam. Yok o niyazda bak yani. Niyazda bu ondan az bolýar da. Hiç biz on çok gonmamyň izinden yetip bilemdi o gaty münasip da bir ýöne gon baýlanyp bermeli. Inştada bir zat aýtjak bolýan Murat. Bir gerek men şu Berdimuhammedowyň şu ýazýan kitaplarynyň sanyna seredip o beýleki taraplardan edip beren işlerine seredip hem prezidentligini, hem premier ministrligini, hem atwakanlygyny, itwakanlygyny beýleki uğurlardan hemmesini hasaplap şonu şu zatlara yetmek üçin giýje günüde şoňa 24 saat var da hemmemiz bütün dünyada 24 saat var. Şu yerin üstünde. Onun şunu näçe saat gerek boldy? Şun nemeti näçe kadip hasapladym bolyn? Adaty adamlardan şu giýje günüde 10 esse uzak bolup çykdy. Yani şu 24 saaty onu köpertmeliler. Şu Berdimuhammedowyň şu eden işlerine yetişmek üçin bir adamın onu da 12-13 ýylyň içinde yetişmek üçin giýje günüdi 240 saatdan ibaret bolmaly. Apada para ol hak mun sagadan başgadyr. Başga. Ölçenýän sagadan başgadyr. Ýa mun bizde 24 saat bolsa bir ýanky günüň dowamy, giýje günüň dowamy muny 24 däl. Sebäbi Yo. bildirýär bu başgaça işleýär. Başgaça ýollar bar ýa. Başgaça ýanky tiýdilen başgaça, ukyplygan başga hemme sagadan başgadyr şu. Kafalar sağdan başka şeyler. Giýje günüdi ýok bolup çykdy da. Awa soňky şun ýanky gazanyň üstüne Obladatelь Чёрного пояса 7-dan tykmanda muna dolu baha berip bilmeýändirler. Bu gynansaram 7-nji danyna garpdyr bolýar. Bu bolýar diýsen bolýar. Akıl şu yankı var şu yankı 10-njy dan ýere şu 10-njy şoň görkezän tereden şol 10-ny durup durar şol. Hawa onu soň ýok şoň görkez biljekmi gaýtadan. Şu taýda men pikirimçe biraz berrakdan gaýdypdyrlar. Şol egerde şonu wara o anaseret достопочтенный обладатель 10-го dana по карате diýdi. Şu 10 etmen 11-nji inem şoňa beren bolsalar ýok bolsa. Şu iki tane birlik bolsa ýaman odan boljak eken. Elbette. Häzirlikçe şu 10 mümkin 11 bolarmy? Ýok, o gerek gel ýöne şoňa beräýmellerini bir ütüş. Doğru. Bolmagy. O bolsa onu senem alarsyň, menem alaryň ýene 3-nji, 4-nji alar. Ýol açýar. Şoň üçin ulu burada doğru.
şu Rumuyundan şu bir gedek şuna bir yani adı berip tamam yapıştılar yani şu karatede de şu 11-nji bir gedek şuna berayım ekenler. Doğru. Men aýdan şu 2 tane birlik bolsa owadan görmüyor. Akılda para biz bara doğruyu aýtsam men yüreğimdäki nädem. Biz şu adamın gadanyň üstünlükleri, edin işini 2,5 milyon berip ýa giýje uny beýan edip ýoksa biz beýan edip ýetişmek mi kälýär? Yo, Biz goglawam ýetişmeýär buny. Ne üstünlüklerine, ne başga işlerine. Şonuň üçin meniň pikirimçe şunlukça gadanyň üstünlükleri boýunça bir nokuda geleli. Son bir gün ýene bir wagtlar geçen soň biz dowam ederiz. Sebäbi biziň efir wagtymyz toýa gynansak da biziň wagtymyz azalýa. Berdimuhammedowyň üýtgeçik sagatly, üýtgeçik wagtly, üýtgeçik üstünlükleri hiç wagt tükenmedi. Biz ondan ýaz. Men şonu bir bellek geçirdim elýär. Ýene de biziň ýallak çepekçi we Berdimuhammedowyň halyplaryna ýülenýän. Berdimuhammedowy näçe ýalasan adam az. Sebäbi ýalamak bar. Siziň ýalyşyňyzy ýaly beýlik döwletleri ýalan, beýlik döwletiniň halky ýalap bilen ok. Ýöne şonda da kim bolýar? Üýüňizde Demirgalyk Koreýa bar. Siz ýa şu ýere terjih almaly. Ya da Berdimuhammedowyň el öpüşmekde, el gujoklamakda ýürüte tehnikasy bar. Gizlin tehnikasy. Şoňa haýyş edip aýagyna ýykylyp, ýalap görkezip, ýok, näde olur diýip şol özü aýdyp sizi öwredämese biz size kömek beremok. Ýene şonu bellek geçirdim. Şoň üçin ahirete param şunun bilen efir bu toraly siz aýtjak dadyňyz bolsa, ýene jemläp bilersiňiz. Size ýaşul hukmyny jemlemäne. Yok aýtdyk bize aýdyp gutorup boljak gumany ýok bary bir. Geljekde ýene de elbetde biz bu tema dolanor ýöne buňluk üçin ondan näme bollada ýeli gadyrly ýerleşler mehman watandaşlar ondan näme şunun bilen bir bu ýereklikçe siz bilen hoşlaşýar. Sag bolun hormatly watandaşlar. DVT Türkmenistanyň Erkin TV radiosy, demokratik platformasy her wagt siziň gullugyňyzda. Başga da siziň ýumuşyňyz bolsa biz onu bitireriz. Sag bolun.